Türkmenistan'da doların qara bazarının yoqarlanmağı bilen daşar döwletlerden getirilen haritlaryň esasan hem azy önümleriniň bahalarının aşa yoqarlanmagy dowam edýär. Bazarlara barsaň şol bir görnüşli haritlar, olaryň asortimenti hem ütgemeýär. Diňe bahalaryň ütgeýände gödeýler diýip Aşgabatly pensioner 73 ýaşly Oraz wagtdaýda aýdýar. Pensionerleriň bu yoqarlanan bahalar bilen özleriniň göwün itleýän haritlaryny satyn almagy asla mümkinçilikleriniň bolmaýandygyny, alma, banan, apelsin, mandarin ýaly önümleriň häzirki wagtda pensionerlere de ujypsyz aýlyk alýan agyr maşgalalara da el ýetersizdigini ol sözüne goşýar. Onun aýtmana görä, sary türk almasy diýilen görnüşli almanyň bahasy ozal 1 kilogramy 4 manat 50 teňe bolan bolsa, ol häzir garaşdyrlygyň 15 ýyllyk sowda merkezinde 14 manat 60 teňeden. Gök türk almasy diýilen görnüşli alma ozal 1 kilo 10 manatdan satylan bolsa, ol häzir 21 manat 90 teňeden. Bundan 1 ýyl ozal 1 kilogramy 7 manat bolan banan soňra 18 manatdan. Häzir onuň 1 kilogramy 20 manat 30 teňeden satylýar. Süýt, gatyk, kalbasa önümleriniň hem bahalary yoqarlanmagy dowam edýär. Sapaly firmasynyň öndürýän özgörüş satly gaýnadylan görnüşli kalbasasynyň ozal 1 kilogramy 14 manat bolan bolsa, onuň häzir 1 kilogramy 26 manada durýar. Tügüniň 1 kilogramy ozal 3-4-5 manat aralygynda bolan bolsa, ol häzir 6-7 manat aralygynda bahalanýar. Guş toplumunda öndirilen ýumurtga 30 teňe bolmaganda saklanýan bolsa da, onu satuda tapmak barha kynlaşýar. Teke bazarynda ozalky daşgowy bazary atlandyrylan azatlyk bazarynda guş toplumynyň öndirilen ýumurtgasy satuwa çykarylanda onuň nowatlarynyň ýaňa golaýyna barar ýaly däl. Oba yerlerinden getirilen elin yumurtgalaryň bir santynyň bahasy şular ýene-de 80 teňeçeli ýokarlandy. Altynasır Gündogor bazarynda, Aşgabatyň Hitrovka raýonunda ýerleşýän Genji Hadyna sowda merkezinde guş toplumunda öndirilen yumurtgalary 40 teňeden satýarlar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Meske ýaglary satuwda gytalyp başlady. Prezident atlandyrylan meske ýagyny indi Aşgabatyň dukanlaryndan gözläp hem tapyp bolmaýar diýip Oraz wagtdaýda sözüne goşýar. Şeýle ýumurtganyň gyt bolmagy Rus milletinden bolan ýaşaýjylaryň Pasxa bayramçylygyna yaramaz täsir edendigini Aşgabatly Nina daýda aýdýar. Geregiçe ýumurtga tapdyrmady. Ozal kıyılarda doğan arındaşlarımıza, tanış bilişlerimize renklenen yumurta bilen türlü kökedir keksleri soğugatlık paylayardık. Bu yıl yumurtganın hem şekerin gıtalma bilen yumurtga hem renklap bolmadı. Kökedir kekis hem bişirip bolmadı. Bu nahile doğru oldu. Hem mezada gıtçılık girizip bariyarlar deyip Nina dayda sözüne goşyar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä bar bolan haritlaryň hem bahalary gününden üýtgäp ýokarlanyp dur. Dollaryň gara bazarda nyrkynyň bolsa, şular 15 manata golaýlandygyny, şeýle baha bilen daşary ýurtlardan harit getirip, ondan peýdalanmagy juda kyn bolýandygyny, şol sebäpli daşary ýurtlara gitmeklerini hem besedýändiklerini ownuq sowda bilen meşgul bolan telekeçiler näçýärler.